Seni anlatam seni. Hudayı'dan tapın. Niye mi diyen etin? Arda'ya tut. Arda bitmedi ne oldu olsun? Onu ne etmedi la? Arda men plantine de urulum deyip başlanıyor. Ay uğradık da oğlu. Ay ne ettin yem 5. kahve var edin o getir o kahveyi be. Siz kağıdı ayrılır diye, ömrümü de ayrılır. Siz kağıdı gururunu diye, ağrıyım o da geri. Sipariş oldu içeyini. İçime odalaya diye 5. barjomen yapladınız. Anar mert olsan vallahi o ne ettin ay onu? Erkek olup yatsana ben üstünden. Emi yolu onu. Erkek bunu yeni bir listeler ayda. Erkek yani yan kurmuyormuş onun üstüne. Getir kahveni ver de. Senin ağını alan tutar seni. Dünya meyip durma. Sen yan mı ya karga yan mı? Niye mi diyen o? Getirme özmedeyin ne? Birinin üstüne özmeni uyacak yok mu? Senin bir üstüne yan kurdu oğlanlar. Getir uçkanı mı? Kim can ediyor? Yeni orada can ediyor onu. Uf, adınız familyanız. Yakşı if yapma be. Haytine durulunuz. 16 sene ya. Doğru ki 31, 13. Ulan gördünüz mü? Ne olur yerim bile buraya. Dostunuz mu, tanışınız mı, komşunuz mu, kim o? Komşularım, tanışlarım, dostlarım. Ne kadar anladım ben. Öydeki gece. Kiliydi, nurlunuz mu? Onun sıfatı gene yok. Şimdi birlik de benden belki de devletçen yakşı uğraşım doğu kontrol yani. Urulmanı sevmem ne mi? Onlara profilaktika diye. En az sonra aramak bu kadar diye. Yok durun uruş, bir sebepten başlandıra. Onlara sebep gel o ağam. Yatıka kor çeken, iyi bir şeyde şapırlayan, hacet kara yerinde ses edip oturuyan. Şunları öyle bu da ulla sebep o ağam. Sıptırmadılar o, sıptırmadılar. Ah Çağınıdan mı abi? Ben özüm ardaydı yanına. Yok böyle arlanı yazmam bir maksadı vardır ha. Maksat yok ağam. İçimde öykü kilo var. Ondan siz utanın yok mu ayağınız üstünden arda yazmam. Çocuğum. Öyle şu, bu aşağıda ağrı. Utançtan ağırarak gene. Bir savucak şıl boyayım da içime edildi. Taşa edildi. Ay dine gözün aşağını değil. İçimem kimin uymadı mı marjonu? Alo. Babas. Kafeye girdim barzon çıkarı. Kurbanım var. Sema yap ki Arda Mustafa'nın veren ben başka yerde yak getireceğim ki. Şimdi bir saat oturum inme şunun karara geldim. İnsan sonra biri ağır yazacak onun biri yengil yazacak. Barzon leveladından iki tane can alay. Eğer piyade gitmeliler. Ödek takip bulun verir o. Ayedilik sana de fikriğine de indirdin değil mi? Gayedenin idaresi var ben. Gül prosayında yaşa. Bildiler ki bile hiç yaplarlar. Gayenin kim bunu bir şey öyle de aradı? Başlık ol işe. Netice verir öyle. Kova gel. Ha güç koş ya. Yazdığınca yazdın yere. Şu yere gelin şu bunlar arda değerli liman içmen veren yallah. İngir ettiler eyvah. Mehran adamlar, salamu aleyküm. Şu günne 5. oktyabr, men doğulan günüm. Toylar bilen doğrusu. Doğulan günümüzde de elimizde hükmet diyen yerler. Onu da yatlap, can edenler, SMS edenler, komentariye yazanlar, liçkama yazıptırlar bir neçe adam. Komşu devletlerden, Özbekistan devletinden, Türkiye devletinden, İran'dan, hersinden utlap SMS edenler var. Ähliňize taňyr ýalkasyny ýatlaňyz üçin Allah razy bolsun. Her biriňize eke aýratynlykda jogap berip bilenmek şoň üçin şu videony ýazaýyn diýdim. Allahdan gaýsyn ýatlaňyza köp minnetdar. Taňyr ýalkasyny her biriňize 100 ýaş dilek edýän, arzu edýän her biriňiziň ojaňyzy toý bolsun, tut ýaljanyňyz sag bolsun. Durmuşda ähliňize iň gowy arzularym. Taňyr ýalkasyny sag bolun. Salam Ezbeter. Salam. Ýagdaýlaňyz. Ýaxşy. Bugün toýby ediňiz. Aýdymlaryňyz bilen hem aýdymlaňyzdan howard dinlenilýär. Täze TikTokda çykan aýdymlaryňyz papuçula we onuň
papuçu diýer. Şu aýdymlar, täçkan aýdymlar, şu kimin jeýet? Asli men otoy fita girdim, duada girdim. Asli ol Swizin aydım, Arslan aydım. Swiz 3 yıl sakkadı var, şoň aydım. Owa. Qaytalamagam aýn öz qaytalamagy. No. Ýöne men sağlaşdırdım da tezriýe köp bolan üçin iki setrine aýyrdım. Şeýdip sağladım. Ýöne oň öz pikiri, öz jeýesi. Owa, düşündim. Indi şu täze bar aýdymlaryňyz, duet öpün aýtsaňyz gowum ýa öz aýdymlaryňyz har tarapyndan Instagram hemme müstaklama tarapyndan öz aýdymlaryňyz bilen gowy tanarsaňyz gowum ýa duet aýdymlarda. O maňa tiçil tapawdy ýok. Ýöne aýdym ýasamak üçin, ýazmak üçin duet bolsa aňsa sebäbi duet gelinne. Ýa öz pikirlerle gelýärler. Aýdymyň hem temasy bar da. Ha. Ana şoňa giýräýmeli bolýar. Özüňe ýazjak bolsaň ýa özüň birini duete çağırsan kıynarak özüň hemme da düzmeli bolýar. Onun için ikisem gowy, ikisem gerek. Kızıklı bolýar da duet bolsa. Owa, düşündim. Onuň täzelikde bir aýdymlar barmy? Ýa birle dueta garaşmalymy? Müstaklamda gyzykla esasy. Garaşmaly, eýem taýyn Citizen bilen ma Citizen ýaş jygymyz, odam bir epçi. Oň bilen taýyn aýdymyz bar. Onuň ýene de kän rep urundan bu däli bilen bolar hökman. Saýdäli. Awa. Garaşym. Onuň aýdymçylardan hem halip aýdymçylar bir sana bilen eýem taýyn. Hemmesi bilen hem nesip bolar, ýöne bir sana bilen başçany da işlen. Halip aýdymçylar ente arny aýtjak ýa. Düşündüm. Onda esbitirden bir de täzelikler gelýär. Sizem kimler bilen ýene duet aýdym aýtsyn, kommentarda belläň. Saýdal bilen hem Citizen bilen çykarjak aýdymlaryňyzy size üstünlikler arzu edýän. Hem sen toýmakanymyzda ýene de täze duet aýdymlaryňyz bilen, öz hit aýdymlaryňyz bilen ýene de garaşýar. Sağ olun. Size de üstünlük işinize. Awa, sağ olun.